Salam alaykum. Men Döwran. Media Tema kanalyna hoş geldiňiz. Size söz berşim ýaly. Halypa bagşymyz Nurmeredov barada, ömrü döredijilik barada gurrunlarjy. Bugün 2019 ýylyň dekabr aýynyň 5-i. Halypa bagşymyz dekabr aýynyň 5-ine 2010 ýylda ýok bolup 6-syna jaýlandy. Gurrun bakın kiç peleğinin işini Kiç olunsun kiç alına bas oyle. O günden bugüne 9 ýyl geçdi. Wagyt çalt geçdimi ýa Halypa bagşymyzyň ýok bolanyny kabul edip bilmedikmi? Men öz pikirim, Halypa bagşymyzyň ýok bolanyny kabul edip bilmedik. Öňkü aýdyşym ýaly, Halypa bagşymyz ýok bolsa da aýdymlary ýüregimizde ýaşaýar. Edeni şehit köşü emmelerden saylanan oğullarının meydanına tepil olup aylanan. İlki bilen gaýtgaça biografiýa beretmeli. Halypa bagşymyz 1973-nji ýylyň mart aýynyň Aşgabatda eneden bolýar. Ýöne Aşgabat owatlar Aşgabat diýilse. Maşgalada 5 dogan, 3 kız, 2 erkek. Öz maşgalasyna gelenmizde 3 tane çagasy bar. 2 ogly, 1 gyzy bar. Olaryň iň ullary Didar Muhammed 1998-nji ýyl. Ondan kiçisi Hezret Muhammed 2001-nji ýyl we iň kiçik körpe gyzy Selvigül 2005-nji ýyl. Halypa bagşymyzyň ýok bolany elbetde maşgalasyna gaty agyr düşdi. Çagalar hem gaty ýaşdy. Ýöne bugün bolsa 2 ogly hem kakasynyň ýolundan sunuwy tälemine aýdym aýtdylar. Bizim sunuwatda iň ussat Halypamyz hemme kişiň ýüreginde galan hemmeň zamanlaryň ganlaky aýdam duran Halypamyz Nurjan ol ýekete galandy Nurjan. Neşoňyny oguljawa Maya, nevli Maya, sevgilim bol menim Maya. Ay aydın geceler gözledim seni, ne günlere sallın sen meni cerenim. Bunçalar açılıyor nel gülümde, bakar pasli bana aşık tedevül. Sefra ucuk açar aygı teylegelimde, en acarım tedevül. Halypa bagşymyz Nurmeredowyň aýdyma bolan höwesi, sevgisi gaty kiçilikden ýaşlygyndan başlapdy. 9-10 ýaşlaryna aýdym hiňlenýär eken. Ve şu gaýtgaçyk ömrüni 47 san albom ýadga geçirdi. Pikir edip görüň 47 sanyk albom. Käbir aýdymçylaryň 47 san aýdym ýokdur. Ýöne 47 san albom diýmek azat däl. Ve il arasında şo sebäpden Karol bagşy diýip adyny aldy. Bu aýdymlaryň köp bolançyň däl. Her bir aýdymyň hit bolançy. Gelelin Koledada. Koledadanyň ses ýadyga geçirýän studiosy bardy we şo wagtlar bir näçe aýdymçylar hem aýdymlary Koledadadan çykýardy. Mysal üçin Berdebi, Mehri, Esti we muňa meňeş bir topar aýdymçylaryň aýdymlary Koledadanyň studiosundan çykýardy. Yöne bilmedin, hiçten duymadın sevgilerimi. Şafigidlerin, aydym sanlarım, allemen yüreğimi. Bu gep görürüm 2008-nji ýylyň töwerekleriniň görürüňi. Bir dostumuz Koledadanyň studiosuna barypdyr we studiýa barandan Halypa bagşymyz Nurmeredow her baranna 5-10 aýdym ýadga geçirýär eken. Ýagny Halypa bagşymyz bir studiýa girende 5-10 aýdymy yzyna ýadga geçirip bilýär eken. We bu gepin dogrudygyny bilmek üçin Koledadany gözledik. Koledadany tapmadyk, Orsiýada gidipdir. Nämçin Halypa il arasynda kasoy diýerlerkä diýip gyzyklanyp soraşdyrdyk. Ýöne soramyza jogap tapmadyk. Ýöne men pikirim boýunça
Halypa Bagşymyzyň gözü azajyk çekik bolonçy. Köprek çekik bolonçy kasoy diýip lakam goýupdyrlar diýip pikir etken belki. Inni geleli Halypamyzyň ýürekde galan sözüne çäppi. Bu söz nämeden çykdy? Bu söz aslında çepek, ýagny çapak, kürt diline çekep, şolaň hemmesini birleşdirip Halypa Bagşymyz çäppi diýär eken. Ýagny şäppi diýär eken. Ve bu günlerdeki bagşylarymyz çäppi sözüni, ýagny şäppi sözüni tans meýdançasyny şowhunlarmak üçin ulanýarlar. Şu ýerde bir zat bellek geçesim gelýär. Inanmarsyňyz, oğlunyň aýdyşyna görä Halypany maşgalasyndan köp sazandalar görýärdi. Sebäbi Halypa mydama halkyň hyzmatyna toýlarda hyzmat etýärdi. Elbetde bu hyzmaty bilen, aýdyma bolan söýgüsi bilen her dinleýijisiniň ýüregine ýeri bardyr. Näçegede gaýtsam, müňmede gaýtsam azdyr. Halypa Bagşymyzyň jaý jennetden ýatan ýeri ýagty bolsun. Jedelsiz türkmen sunuwatyna uly goşandy bar we türkmen sunuwatyna taryha adyny ýazdy. Halypanyň ýogulan barada köp mışmışlar bar. Aslynda Halypamyz bir ay hastahanada ýatdy we gowlaşyp çykan soň ýene hastahana düşüp 4 gün komada ýatyp dekabr aýynyň 5-ine ýok bolýar. Dostlar, Halypa Bagşymyz Nur Meredowyň ömrü döredijiligi barada şeýlere. Bular ýaly gepleşikde tejribemiz az, kemimiz ýalňyşymyz bar bolsa bagşlaň. Hemde inniki bölümde kim barada çykaraly tesirlerde ýazyň. Gürüm bakın kiç peleğinin işini Kiç olunsun kiç çalına bas oyle